Bu wada çelli. Passwordynyň möhleti uzaldylyp, passwordynyň möhleti bolan kişilere gaçak ýagdaýdan halas bolmaklaryna kömek etdik. Aşağıda gören videolaryňyz bolsa, ola dilinli işleriň birnäçesidir. Passwordynyň möhleti uzaldylan kişiler bu aýyň soňuna çelli gaçak ýagdaýdan halas bolmaklary üçin Malaziýa ýurduna çykyp, okuw wizasy bilen we maşgala wizasy bilen Türkiýe ýerine gaýdyp gelip bilýändirler. Siz Malaziýa çykmakaňyz, iş çakyl katyňyz we siziň iş ýeriňiz hakyndaky bütün maglumatlary görkezýän dokumentleri taýinlamaňyz gerekdir. Egerde siz bu iş ýeriňiz bu dokumentleri taýinlamagy düşünmeýän bolsa, onda Watan Global kompaniýasy size bu dokumentleri taýinlamakda uly kömek ederler. Gaçak ýagdaýda galyp, 30 ýaşyna çelli bolan, okuw wizasyny alyp Türkiýe gelmek isleýän kişiler, Türkiýe döwletinden çykmakaňyz okuw çakyl katyňyzy ýanyňyz bilen alyp gitmeňiz gerekdir. İstanbul'daky üniversitetlerin köpüsine yerleşip, çakylyk we sponsor hatyňyzy ýanyňyz bilen alyp gidip, okuw wizasy bilen ýerinize gelip bilýäňiz. Maşgala wizasy bilen gelmek isleýän kişileriň bolsa, ýan ýoldaşynyň çalışma izni bolmagy gerekdir. Egerde siz okuw wizasy, iş wizasy we maşgala wizasy bilen giriş çykyş etmek isleýän bolsaňyz, onda Watan Global kompaniýasy 01.08.2024-nji ýyla çelli gaty uly arzanlatyş etdi. Bu arada bu hyzmatyň içinde siz Türkiýe döwletinden çykjak wagtyňyz siziň jeda puluňyzy hem töleýärler. Giriş çykyş üçin gidýän ýurdunuzda Watan Global kompaniýasynyň hünärmendi sizi garşy alyp, sizi otelinde yerleşdirer. Bu hyzmatlar hakynda az geňişler maglumat almak isleýän bolsaňyz, onda şu ýerdäki nomerlerden habarlaşyp bilersiňiz. Ýa-da Watan Global kompaniýasynyň sosial media taýpalaryndan habarlaşyp bilersiňiz. Men Aman Hümmet. Indiki videomda görüşýänçek, hoş, sağ olun.